şekilde üstüne bağırmayla yani verdiler. Diğer ve o varlık diyor ki arkada varlık May ayının ayaklarında, Jun ayının başında da değerli büyütsüleri, değerli sahifeleri bile, değerli fakta bile beşinci bölümde başlamışlar. Allah'ın arkada da meşhur başlığı İmran Recep'le yazdılar. 11 ayın sultanı Ramazan ayının Ramazan ayının devam eden stüdyoda yaptı toplarımız ağırlığı yapıyor. Yani oralarda Paul var. Bir yerden tarafında yaşamlarda bekliyor var ya. Paul ile yine şiirlerinde ağır yerlikte suyarak ayları karşılamak. Hala demet çekip bir ayağına madagatmak ve doğrultup arkasına kapışıp yolunda netice zaten Ise sen kastım çalvardı gelmeden Raboç'a çıkacak son giyinme. Niye yaptın? Bir şey yapmazsın. Köpten var etmen yoran işini etten son tolgunduran yok mu? Değil mi? O ağlar arasında gepleşik. 2 aydan so testülegen kaçan yazdık esen oldu? Soğuktu da benim. Fevraldaydı. Fevraldan verdiğilen yani şu gepleşik yazılmadı. Qaytam Tolgunsu qızıqlap yani täzeden sebebi täze ideyalar bilen täze pikirler bilen görüşmek has bitkösü. Ay şeydip arasında var ha şu neme iyi gider gidip duran zatlar şeydip arasında var pauza verip täzeden masadan özüňi üçini özüňi qızıqsız bolan zat ýyla qızıqlayıp görkezip bolan nokta sebebi
köp meşgullanıp gördüm. Bu başta lezzet televizyon sonra yağdawçylyklar etip başlayabilýär. Neydi so yağdawçylyk aýryldy. Indi özüň için hem täzeden gyzykly da o wagtlar hasynda gepleşik täzeden ekranda görmek. Edil şuun küsyon kamadan şolar ýaly täzeden işlenen şekilde bolýar. Ýöne esas täzeligimiz aýtmaly zat entek öňde. Sebäbi o nesip bolsa täze sahnamyz tasdiklandy. Öňküden uly sahnada, öňküden owadan sahnada göze ýakymlygam, aýdymçylar üçin, sadanlar üçin amatlylygam, gara hemme taraplayın bir ütköşük sahna boljak. Onsoň tomoşaçylar hem goşulýar ýanna, ha? Tomoşaçy ýagdaýyna bilemek ýöne indi täze mewzumda men üçin ul täzelik ýörite şahirler üçin hem aýratyn bir burç ýasalyp otyr. O wagtlar hasynda gepleşgende sonra islendik şahir adibiljekler ýöne bir öňe çykyp ýören belli meşhur galam ötkür şahirlerimiz gelip şo taýlarda aýdym saz bilen birlikde owadan goşgulary hem okap halkymyza ýetirmek mümkinçiligi bar. Ödem Türkmenistanyň iň gowy gepleşiklerden bir ýerinde şeýle şahirler üçin ulu burçyny döretmegi, şu ýazmak çyzmaga bolan täzeden bir uly höwetiň, hormatyň döräligi sagordylar. Şunu pikirlenen oglanlar hem janlar da ömrü uzak bolsun. Beýmurad amaň uly minnetdarlyk bildiren. Onuň hem ýene bir sahypa bolýar, o da öňgörýärler biziň patpisçiklerimize sada söz bilen. Awa sada söz bilen. Sada söz bilen gepleşige mende telewiziýa. Türkmenistanyň Türkmenowa teleýaýlymynda täzeden ýaýlyma goýberler. Onda da adatdakylar ýaly gülkülü pursatlary ýyllanmadan ýatda galyjy pursatlary başdan geçiren tolgunlaryjy pursatlary umman her hili başdan geçiren pursatlary şo ýerde aýdylýar. Jemläp gepen gysgatyny aýdanna 5-nji mewzum siz üçin garaşylmadyk wakalara baý bolar. Ne diýip bolar? Janyňyz sag bolsun. O wagtlar darlaşanda türkmen owady gepleşik bilen Beýmurad Amaňulyw öwede öldürdi bilen galy. Kerim Hallyýew bilen. Köp sag bolun, dowam edýär.